Nurmuhammet Meretowyň Anor aýdymyny öwrenýäs. Tonalnost mi minor. Bägüller gül açyldy, Alma ýaňak lowurda, Pisse kimin dodagyň, Anor, Anora jan. Şatlyga beslenýär göwnüm, Göwnümde ýokdur öwrüm. Diňe sensiň meň geregim, Anor, Anora jan. Saçyň şamar boldum bimar, Ýüzleri humaý nuranaý. Ýüregim para, para, Anora, Anora jan. Muny nähili başlaýas? Mi minor, E M. Bägüller gül açanda. Dostlar, ikisinem görkezip gidýän barýa-da bu-da. Ine mi minor, beýle alsagam bolýar, ýa-da ýedinji perdeden barýa goýup, Sekizinji perde ikinji kiriş, dokuzynjy perde üçünji, dördünji kiriş. Şu-da mi minor. Bägüller gül açanda, Bägüller gül açanda, tapawudy ýok. Ondan ýene şu ýerde durýas. Alma ýaňak lowurdar, si mažor septakord. Ine dostlar. Si mažor septakord. Muny nähili tutýas? Ikinji perdeden birinji, üçünji, bäşinji kirişi deňine tutýas. Birinji, üçünji, bäşinji kiriş. Birinji perdedenem dördünji kirişi basýas. Bägüller gül açanda, alma ýaňak lowurdar. Eger bäri sep bary aljak bolsak, ine. Bägüller gül açanda, alma ýaňak lowurdar. Şu durşuna barýa duran jaýynda durýar, ýöne barmaklarymyzy hemmesinem bir diş ýokary süýşürýäs. Ine. Ýagny ýedinji perdeden barýa, sekizinji perdeden üçünji kiriş, dokuzynjy perdeden dördünji, bäşinji kiriş. Muňam ine dördünji kirişi aýyrsak, Kiçi barmagymyzy. Ol has owadan bolýar, septakord bolýar şonda. Bägüller gül açanda, alma ýaňak lowurdar, si mažor septakord bolýar şo. Onuň bärde-de alma ýaňak lowurdar. Onsoň pisse kimin dodagyň onda aýem lä minora gelýär. Pisse kimin dodagyň Bare bolanda bäşinji perdeden bare goýýas, ýedinji perde dördünji, bäşinji kiriş. Pisse kimin dodagyň Eger owadanlajak diýseňiz, pisse kimin dodagyň gyňdan kiçi diňe şu kiçi barmagy aýyrýas, la minor septakord bolýar. Pisse kimin dodagyň Bärde-de. Pisse kimin dodagyň gyňna ýene şu üçünji barmagymyzy aýyrýas. La minor septakord. Onsoň Anora anora jan. Do mažor. Anora. Onsoň re mažor. Ine tutulyşy. Anora jan. Janna ýene-de mi minor E-me gelýär. Anora anora jan. Eger ony septakord aljak diýseňiz, ine, ha, barýa akord aljak diýseňiz do mažor. Anora. Onsoň re mažor. Anora. Onsoň mi minor ýene. Jan. Ine. Anora, anora jan. Onsoň gaýtalamak. Saçyň şamar, boldum bimar. Saçyň şamarda eýem mi minorda durýar. Boldum bimar Si minor. Si minor nähili tutýas? Ine, ikinji perdeden bari, üçünji perdeden. ikinji kiriş, dördünji perdeden üçünji, dördünji kiriş. Saçym şamar, boldum bimar. Eger bary aljak diýseňiz, ine bärde mi minor. Saçym şamar. Onsoň si minor diňe barýa duran jaýynda durýar. Dördünji, bäşinji kirişi basýas, dokuzynjy perdeden. Boldum bimar, saçyň şamar, boldum bimar. Ondan ýene-de Ýüzleri humaý nuranaý. Iki gezek gaýtalaýar. Ýüzleri humaý nuranaý. Onsoň Aýym, lä minor. Saçym şamar boldum bimar, Ýüzleri humaý nuranaý. Ýüregim para para. Aýym, lä minor. Ýagny bärden bary. Ýüregim para, parada septakorda geçýär, şu kiçijik barmagy aýyrýar. Ýüregim para, para, ikinji parada. Ýagny bärden ýüregim para, para. Onsoň ýene-de do mažor. Anora, re mažor. Anora, jan. Mi minora gelýär soňuna. Eger septa bare akord aljak bolsak, Anora Anora jan. Anora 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 jan. Indi bul aýdymyň kakuwy şol obyçny azeri ritm. Bägüller gül açanda Alma ýaňak lowurda Ony nähili alýas? Birinji aşak. Ondan üç barmagy munday syrýas pitik bilen. Ondan tüýem barmak bilen ýokaryk. Onsoň barmaklarymyzy jemläp aşak, süýem barmak bilen hem ýokaryk. Serediň indi. Onuň ikinji alnyş görnüşi ol diňe pitik bilen alýas. Serediň indi. Bägüller gül başynda Alma ýaňak lowurda Ony nähili alýas? Başam barmak bilen aşak onuň üçünji bar ortaky barmagymyz bilen ýene aşak onuň süýem barmak bilen ýene aşak onuň ýene başam barmak bilen aşak pitik bilen aşak ýokary. Bägüller gül açanda Alma ýaňak lowurdar. Munda-da şu süýem barmak bilen pitik uranymyzda želatelno has batlyrak urmaly şu aşaky grife barmak degip ses eder ýaly. Bägüller gül açanda Onuň eger urup aljak diýseňiz ýene munam görkezýän. Birinji urýas. Birinji urýas. Birinji urýas, ondan ortaky barmak bilen aşak, süýem barmak bilen ýene aşak, ondan ýene urýas, ondan süýem barmak bilen aşak, ýene şo barmak bilen hem ýokary. öwreneniňizde ýanyňyzdakylara azar berjek däl, müşahede etjek däl diýseňiz, basmany prosta kirişleriň ýüzüni tutýaňyz şeýdip. Ondan öwrenibermeli. Bägüller gül açanda Hemmäňize üstünlik dostlar.